Didaryňy näçe ýyl görmesem men eger-de, Onda tutuş şonça ýyl men hijranda gezerdim. Asla görmedik bolsam didaryňy eger-de, Onda bütin ömrüme men hijranda gezerdim. Alo, salam eje. Ýagdaýlaryňyz gowumy? Otyrsyňyzmy sag-aman? Ýetip gelýän Täze ýylyňyzam gutly bolsun. Hä? Hawa, hawa. Meň bu günem Awazada çykyşym bar. Ertir irdenjik paýtagta ugraryn. Eý-waý! Şo gyzmaý? Ýo, ýo, saňa diýemok eje. Bor, bor, kakama-da aýt, alada etmesin, bolýamy? Bolýa eje, sag boluň, sag oturyň. Wah, çypbygymam gaçdy. Mekan, köwşüni çalşak kämi? Aý, ýok, muny soň çalşaryn, wagt ýog-a. Häý! Saňa näme boldy, gyz? A gyz düýşüňdäki oglanmyka öýtdüm. Barma görüň oglanlar. Sag boluň. Täze ýylyňyz bilen. Sag boluň. Siziňkem Hezret aga. Sag bol, sag bol. Bu ýyl täze ýyly nirde geçirýäňiz? Näme-ow, bu ýylam bizde geçiräýsek diýýäňmi? Howwa-la, geçen ýylky ýalak balyk bişirip berseň-ä kem bolmaz-da. Hä, geçen saparam men bişirýän, sen iýýäň, men bişirýän, sen iýýäň. Bişen balyklary daşap-daşap, maňa dadymlygam goýmadyň-a-how. Gaýta süýji bolupdyr diýip, ýüzüme seredip, ýylgyryp dursuň. Çagyrylan ýeriňe irinme, çagyrylmadyk ýeriňde görünme diýipdirler. Men paýtagta gitjek. Bi agtyjaklam zol-zol jaň edip, Ata, Aşgabada gel, Täze ýyly bile garşylaly diýip durlar. Men ertir nesip bolsa uçar bilen uçjak. Hezret aga Aşgabada gitmäňe näçe wagt boldy? Hä, Dötdi jan, ep-esli wagt-a bolandyr how. Baý-bow, ep-esli wagt boldy. Siziň ep-esli diýýäniňiz bir ýyl-a bardyr. Haý, olam mümkin. Sen bir aýdan habar ber. Paýtagtymyz gün-günden özgerýär, binalar gurulýar, köçeler gurulýar. Tüweleme. Eger baryp birden azaşaýsaň näme etjek? Ýa-eý, azaşsam elimde telefonym bar-a. A birden telefonyň puly gutaraýsa şonda näme? Ýa-eý, Atamjan sen-ä gapyşdyrdyň-ow. Şu senem, senem şu menden balyk iýäýjeksiňiz bolup şu sapar-a iýmänjik geçerdiň. Meni alyp galjak bolup her zat tapýaňyz-ow diýýän-ä. Men oglanlar, şu indiki ýyla çenli degişmämi goýdum. Bolýa. Sag boluň. Sag boluň ýigitler. Täze ýyly gowja garşylaň. Bolýa, saglykda görşeliň. Bolýa. Hezret aga, indiki ýyl diýýäniň birigün bolýa dämi? Onda ertir däl-de birigün degişip bilýäs-dä. Haý, garagol diýse. Ýörüň oglanlar. Ýörüň. Haýdar, paýtagta gitseňiz sag-aman gidip geliň. Täze ýylyňyzam şükür bolsun. Bolýar, sag-aman baryň. Gurban aga, täze ýylda hasam tijenip işlemeli. Sebäbi uly işler öňde. Nesip bolsa ýene. Kaka! Haý, garagol! Sen şu çalyňdaky endigiňi aljak dälmi? Kaka, men seň üçin mydama çaga. Özüň diýýän-ä. Ol-a dogry gyzym, ýöne indi sen ullakança, ýogsa-da paýtagta haçan ugraýaň? Häzir kaka, hoşlaşaýyn diýip geldim. Uçaryň uçmagyna iki sagat wagtymyz galdy. Senem gijä galman bararsyň-a kaka. Göni Alparslan adyndaky Ýaşlar teatryna bargyn. Biziň çykyşymyza tomaşa edersiňiz. Hökman bargyn kaka, garaşýanman. Bor gyzym, ertir çyk uçar bilen baraýaryn. Gijä galaýmagyn kaka. Saglyk bolsa gijä galman. Sag-aman baryň gyzym. Bor kaka, sag bol. Ýör. Gurban aga, ýagdaýlar-a şuň ýaly. Paýtagtdan gelýänçäň işleň gidişine özüň berk gözegçilik etgin, bolýamy? Bolýa, bolýa. Baý-bo, uçdy ol. Alýo gyzym, uçardan gijä galdyň. Gitdi ol. Hol uçup barýar-a ol. Indi otluda ýa awtobusa münüp baraýmasam. Bor gyzym, sen alada etme, men hökman bararyn. Hawa, şu pyýada barmalam bolsa bararyn. Alada etme. Oho, gullukdaş. Ohohoho, gullukdaş salowmaleýkim. Waleýkim essalam, özüňe-de salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Aý, aý, täze ýylyň bilen. Bile bolsun, sag bol, Täze ýylyň düşümli ýyl gutly bolsun. bolsun. Sag bol, sag bol. Aşgabada barýan. Şeýlemi? Täze ýyl garşylamana. Wah, uçar uçdy gitdi. Hawa, uçar uçdy. Seň aýdyşyň ýaly ýöne menem şu pyýada gitmelem bolsa taýýar how. Şeýlemi? Hä, bi agtyjaklanma täze ýyly bile garşylarys diýip söz berdim men. Hä, onda gijä galman, demir ýol menziline baryp, otla minersek gidibereris. Şeýdeli onda. Hana taksi dur taksi, ýör taksili Ýok, gidibereris. şu taksili gürrüňi goýsana how. Hana seret, awtobus garaşyp dur. Bolýa, ýör onda. Awtobusda gideli. Şu gysyklygyň galmandyr-aý hezret. Tygşytly bolsaň kem däl-dä how. Hana taksam dur-a. Hany diýleni bilen bolsana how. Hany dur garaş-ha, nirä barýaň how? Beh! Gelibersene gullukdaş, ömür yza galyp ýörsüň-aý. Uçar garaşmasa-da otly garaşar-la. Hany çaltrak bol, aýaga çolaşyp durma-da. Bol çalt, bol çalt diýen A bol dur çalt how, hezret! gytlap janymy aldyň-laý. Çalt bol diýen ylga, ylga git-dä ol. Sakla diý, sakla diý! Sakla, kimi diýeýin sakla, aý! Hezret, heý waý waý, ýet, ýet yzymdan ýet! Çaltrak ylga, çaltrak ýet, gel ýet, böküp müneli, Aý, böküp mün! göwnüň üçin ylgasam Böküp mün, ylgaýyp gör, hezret! barybir indi ýetişmeýäris biz. Heý waý, ýet yzymdan, hezret! Çalt, çaltrak böküp Bolýa, müneli! bolýa, ýör. Ýeteli, ýeteli Wah, yzyndan! Arçanyňam işi görüldi meň. Ýetemizsoň, böküp münäýin. Wah, böküp müner ýaly indi öňkülik barmy, how? Ylga, ylga, aý, aý, gitdä ol ana. Ýok, indi galdyk biz. Heý. Biderek ylgatdyň-da sen. Taksyly gaýdan diýdim men saňa mytdyklap, ana otludanam gijä galdyk, düş öňüme. O näme üçin gijä galanyň üçin meni günäkärleýäň-aý? Men bärik taksy gaýdan diýdim, gulak asmasaň näme? Al arçaňy, pytradyp ýörme, eýeçilik et. Gowusyny alaýarlar-da. Indi bar-a, ýola çykaly. Belki bir ulag tapylaýady-da. Taksi tutaly, awtobusa müneli, ugramaly, gyzjagazam garaşyp dur. Wah, men uçarda gitjekdim, düşünýärmiň sen? Ýör, ýola bir çykyp göreli onda. Düş öňüme. Hä, seň yzyňa düşüp, Täze ýyly ýolda garşylamaly bolamasam. Ýör, how yza galma. Ana awtobusam garaşyp dur. Hawa, garaşyp dur. Hawa. Ana seret. Ýetişeli muňa. Haý-ha. Haý, tüweleme. Tüweleme. Gül ýaly Uzyn awtobus. eken-aýt. Aşgabada gidýär. Aşgabada. Ýör. Gel, how bärden münmeli. Bärden, how, bärden. How, sakla! Sakla, how, sakla! Taýly saklasana ony. Wah, hezret, barybir saklasa-da içinde ýer ýok eken-ä. A onda nirä süsenekläp barýaň, dur-da. Hä, gijä galdyg-ow. Täze ýyl indi ýolda geçirmeli boljak-da. Aý, täze ýyla ýetişeris-ow, muşakgat ýagdyrmasana-aý. Aşgabat belisi ýaly-la. Hawa. Aý, aýrylyň-da, ýaşulular, ýolda durmaň-da. Oglum, biz Aşgabada barýas. Menem Aşgabada barýan-da, ýaşulular. Onda bizem gaýrat et-de alyp gitsene. Ýörüň, münüň onda. Şüýä tüýs bolaýdy. Hany, gaç aýryl indi. Aý, ýo, ýaşuly, aňyrdan münmeli, aňyrdan. Bärde men oturýan. Hä, şeýlemi? Ana, geç aňyrdan. Ýa-eý. Hezret jan, agşama taýýarlyk görmeli. Sözleňe gowja seret, ýöne çekinmegin. Bar, işiň Bor, bolýar. Hop! Halypa, men kimi gözleýän-aý? Meni gözleýän bolaýma? Aý, ýok. Siz-ä gözlämok, halypa. Hop, hop, heý, hop, hop, heý. Aýraý ho şu arçaňy. Tertibiňi sakla. Bi. Aýraý ho şu arçaňy. Inim. Aýyplaşma weli, paýtagta çenli hak geçdigi näçeräk borka? Ýa, eý, ýaşuly, maňa hiç zat gerek däl. Men-ä ýöne ýaşulular horlanmasyn diýip alaýdym. Äý, berekella. Onsoňam näme, gümür-ýamyr edip gitsek gyzykly bor-da. Basym bararys-da. Dogry aýdýaň, inim, dogry aýdýaň. Bi, bi, basymrak azaşman bararys-la, inim. Bararys, bararys, ýaşuly. Bi, ýedätmäkäň tanyş diýipdir könelemmiz. Seň bilen häli tanyşjakdyk welin, bi ýanyňdaky ýaşuly bilen ertiden bäri ylgap-ylgap halys daljygamyzsoň, aý bir demimizi dürsäp, onsoň tanşaýaly diýdim. Meň adym Hezret, özümem nebti gaýtadan işleýän zawutda işleýän, oglum. Gaty gowy, gaty gowy. Men bolsa Taýly, gurluşykçy. Meňem adym Mekan, aýdymçy. Käwagt saz çalyp goşgy goşaýmamam bar meň. Tüweleme. Aý men bola. Aý ýok, men bola. Sen bärik näme iş bile geldiň, Mekan jan? Taýly aga men bärik täze binalaň açylyş dabarasynda aýdym aýdyp saz çalmana geldim. Tüweleme. Tüweleme. Asyl bir ýüzüň tanyş diýdim-le men. Mümkin, mümkin. Alýo. How gyzym. Barýas, barýas. Ýolda. Aýraý how şu ýasama arçaňy. Bi. Ýok gyzym saňa diýemok. Hezret aga bar, Hezret daýyň bar. Şoňa diýýän. Alada etme, barýas. Barýas. Bor, sag bol. Tüweleme. Erjel gyz eken-aýt. Häli-şindi jaň edip halyňdan habar sorap otyr-a. Hawa, meň gyzym ýaş artist. Alparslan adyndaky Milli ýaşlar teatrynda işleýär. Şu gün agşam Täze ýyl gijesi oň çykyşy bar. Hä-ä, görmäne gel kaka diýdi, menem şoňa gidip barşym. Özem düýn gitdi ýanymdan. Beh, Taýly aga, menem-ä şo ýerik barmaly. Aýdym aýdyp saz çalmaly. Hä, şeýlemi? Hä. Meň-ä agtyjaklam Ata, gel, Täze ýyly bärde belläli diýip, halys günüme goýmadylar. Ýöne nädip taparkam diýip alada edýän men. Bi düýn işdeşlerimem gitme, gitseň azaşarsyň diýdiler. Paýtagtymyz indi tanar ýaly däl diýdiler. Ol-a dogry ýaşuly. Ýöne siz paýtagtyň niresine barmaly? Weý, medeniýet şäherçesine. Gyzyma ýaňy-ýakynda sungatda köp ýyl halal zähmet çekeni üçin täze jaý berdiler. Hä, ynha hem täze jaýy, hem täze ýyl gutlaýyn diýip barşym boldy şü. Beh! Muňa seretsene. Gurnaýyn diýibem gurnap bolmaz muny. Hä, näme boldy? Biziň üçimizem şo bir ýerräk barýas-a. Şeýlemi? Hawa. Ömrüň uzak bolsun, inim. Eger öýlenmedik bolsaň, maňlaýyňdan ak gyz çyksyn-da hernä. Wah, çykdy-la ýaşuly. Hä? Arman düýşümde-de. Düýşümde? Hawa, düýşümde. Awazada, deňziň kenarynda, tolkunyň arasynda. Ol-a goşgy okady. Menem saz çaldym. Ahow sen suw perisini görüp aşyk bolup ýören bolaýma. Wah, Taýly aga, o gyzyň owadanlygyny suw perä-de deňär ýaly däl. Düýn, düýn birhili myhmanhanada gören ýalam boldum. Birden gürüm-jürüm boldy. Aý inim, şu nesibäňde bar bolsa gitjek ýeri ýokduram. Arkaýyn bolaý. Tapdygyňy maňa aýdaý. Ýaşulyňyz bolmasa, söz aýtmaga özüm gidäýerin. Sözüň sözmi? Sözüm sözdür. Aý berekella. Nädýäň? Heh, men näme gözleýän-aý? Eý-oý, men näme näme gözleýäňi? Öz-özüňi gözleýän bolaýmasaň? Heh, onda men nirede? Eý-oý, men näme bileýin seň nirdedigiňi? Maňa päsgel berme. Görýäň-ä bezäp otyryn. Heh, bu-da bilenok. Bih, Men näme gözleýän-aý? Eý-oý, nähili masgara bazar? Beh! Näme bollaý Mekanjan, näme bollaý? Beh, näme bolduka? Beýläk geç how. Bä, benzin sorujy işlemeýän bolaýmasyn? Bilmedim. Mekanjan, Näme boldy? sen ulaga mün, bizem Içjekmi? iteli. Hawa, şeýdip göräýeli, ýap gapagyny. Hezret, gel bäri. Mekanjan, Bolýa, gazyna bas, bolýa. gazyna. Hawa, gazyna bas, gazyna. Mekanjan, gaza bas! Gidiber, gidiber. Gaza bas! Durma. Bas gaza! Durma, gidiber. Aý, aý, aý. Aý, dur. Dur, Dur Mekan! Mekan, dur. Dur bar Mekanjan, dur. Dur, eý, Mekan, dur. Hey. Ey, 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 Aha, dur, işledi. Ey, Ýör. Ozuk eýden. Hezret, min ulaga. Baý begendirdiň-aý. Boljagy bolupdyr. Beýdip ýörseg-ä täze ýyly ýolda garşylamaly borus. Mazaly arçamyzam ýanymyzda. Nämä gülýäň how? Mekan jan! Hany bu ulagyň tekerini çalşaly-la. Wah, Taýly aga, ulag galdyryjy enjamy öýde galdyryp gaýdypdyryn-a, how. Päheý-de weli, bir uzak ýola çykaňda ulag galdyryjy guralyňy ýatdan çykararlarmy? Şony diýsene. Ýatdan çykypdyr-da. Ýeri bolýa-da. Hezret! Ýör, oba gideli. Düş yzyma. Beh, nätdi-aý bi? Selpäp ýörmel-ä boldum-ow. Goý-how şu arçaňy ulagda. Möjek eti ýok. Ýör! Iýer. Gel. Tertibiňi sakla. Mekan jan, biz Hezret aga bilen oba aýlanjak. Bolýa. Bolýamy? Sen bärde Bolýa, bol. bolýa. Biz Bol. hä diýmän geleris. Hiç ýerik Bolýa, gidäýmegin. düşündim. Çaltyraglyga gullukdaş. Çaltyraglyga. Dur how, ýuwaşragylga. Bol çaltyrak gijä galýa. Çep aýakdan, çep aýakdan alsaň. Çepden alýan-da. Çaltyrak çep aýakdan al. Täze ýyl ýola garşylamaly bolýas how. Hemişe meni günäkärleýäň-aý. Gyssama how. Gyzlar, azajyk ýokaryrak galdyr. Ana şonda owadan bolar. Galdyr-a ýokaryk. Hawa, arçaň daşyny aýlaýyň. Ana şonda gelşikli bor. Gyzlar, ýokarrak galdyrsaňyz-a. Ýadyma düşenok-da. Bolýa, ýadyňa düşmese, başga goşgy okaý. Bolýa, mugallym. Gyzlar, tijene görüň, çaltrak bolaweriň. Aýsoltan, aý Aýsoltan. Hany, gel sen maňa kömek et. Gel gyzym çaltrak. Näme mugallym? Hany sen maňa dogrujaňy aýt. Indi dört-bäş ýyl bäri ikimiz eneli-gyz ýaly bolup gitdig-ä. Sen Awazada bir ýigide aşyk bolan-a dälsiň-dä, hä? Aý, ýok Arzyman mugallym. Ýöne düýşümde Täze ýyl hakynda şeýle bir goşgy okaýamyşym. Deňziň kenarynda-da bir oglan şeýle bir saz çalýamyş. O goşgy bilen saz şeýle bir sazlaşýamyş weli, oýanamsoň teý ýadyma düşenok-da mugallym. Aý gyz, sen myş-myş diýmesene. Sen bir dogrujaňy aýt maňa. Sen o ýigidi Awazada gören bolaýma? Ýok, ýok Arzyman mugallym. Ýöne ol oglan görenim-ä ýadyma düşenok. Bir myhmanhana giremde gözüme kaklyşdy. Bir seretsem, ýok. Wah, Aýsoltan jan, biz Täze ýyla barýas. Täze ýyl nähili şatlykly garşylasaň, olam şonça şatlyk eçiler. Goşgyňam ýadyňa düşer, kenardaky ýigidem geler. Arçama gelen bu ýan, Aýlanalyň şadyýan. Biz Arkadagyň nesli, Buýsançly öňe barýan. Barýar Diýarym öňe, Öňe ösüşdi daňa. Nesilleriň şatlygy, Goý eşdilsin äleme. Täze ýyl gutly bolsun, gülki şatlyga dolsun, Bagtyýar Watanymda ýürekler bagta dolsun, Mähriban Arkadagym mydam jany sag bolsun, Her täze ýyl biz bilen eziz Arkadag bolsun! Ýeri indi nädýäs? Aýaz babadan soraly. O näme üçin? Sebäbi Aýaz babalar bilýär-dä, o kimde traktor bar, kimde ulag bar. Sebäbi Aýaz babalar köp bilensoň Aýaz baba bolýar-da. Bolýa-how, bar sora. Basga edäýmegin. Bolýa. Hany, çagajyklar, Salam balajyklar geçeli, gadyrly geçeli hany. çagajyklar, balajyklar, ene-atalar, siziň hemmäňizi ýetip gelen Aýaz baba. Täze ýyl bilen Baba, gutlaýan. uý, Aýaz baba. Dursana how, howlukmasana. Aýaz baba. Eziz çagajyklar, sizi ýene bir gezek Ýa, Täze ýekeje ýyl bilen pursat. ak ýürekden Aýaz baba, gutlaýan. biz bir Goý Täze ýyl size myhman. üstünlik getirsin. Hawa. Indi bolsa gutlamak sözüni şu gelen myhmana berýäs. Ala. Be, inim, ýykdyň-aý. Gürle-dä-how. Näme diýeýin? Aýtdym-a men, getir bäri. Masgara etdiň-aý. Be. Salam, Aýaz baba. Waleýkim essalam. Salam eziz adamlar. Salam mähriban çagalar. Biz geçip barýan myhman. Bi gurluşykçy, men nebitçi. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Goý täze ýyl size köp köp bagt getirsin. Sag boluň. Alyň. Myhmanlar sag boluň. Sag boluň. Ýör hany, düşüňe. Be, hä? Bu Japbaklar filmindäki baýyň oglumaý ol? Ýok, how, o ýerde bir, bular iki, megerem ýaňkylaň aýdan ojar bilen sazagydyr. Bular iki bolup hakyt traktoram göterýä diýäýdimi ýaňkylar? Ýuwaş how, ha-ana kakalar oturan ýaly-la. Hä, o näme üçin oňa Amangeldi Ku kaka diýdilerkä? Amangeldi kulalçy, küýzegär diýmek-dä, how. Kulal, l-a-l bölegi gaçyp, ku bolup galypdyr. Şeýdibem, Amangeldi Ku kaka lakam bolup galypdyr-da, how. Beýle bolsa hälden aýdaýmaly-la. Soramasaň näme? Tertibiňi sakla. Ýör hany. Salowmaleýkim! Täze ýylyňyz bilen! Ýuwaş! Waleýkim how, waleýkim! Näme eşitmeýändir öýtýäňizmi? Ana agtyjagymam oýardyňyz. E-e-e-e! Aý gerek-ä, aý gerek! Menden size näm gerek? Saýrap duran dil gerek. Wiý, biziň ulag uly ýolda teker ýelin goýberdi. Amangeldi ku kaka teker çalyşmagy üçin ogluňy ber kaka. Mesele däl ýumşyňyz bitdi hasap edäýiň oýanmaka agtyjak tizräk şu taýdan göçäýiň. Biz göçýäs-ä, biz göçýäs, Ojar sazak ýör gidýäs, Sizem mydam sag boluň, Amangeldi ku kaka, Amangeldi ku kaka, Hä-hä-hä-hä, ä-ä-ä-ä, ä-ä-ä-ä. Apaýyn-a, apaýyn, üstüňi mahmal ýapaýyn, bazara giden eneňi nirden gözläp tapaýyn? Ot alawyň çaky däl ol. Gün ýaly. Ýumruk deý ýürekde ýerleşen söýgi. Ýyladyp dur aňzak gyşda dünýäni. Yşk meni çogduryp, süýt deý gaýnatdy. Sözi öwrüp saza salmak islesem, Kesilip dur duýgularym gaýmak deý. Aý, Taýly aga, bir adam adam üstüne gelende birazjyk ardynjyramazmaý? Öh-h-h edip gelmezmaý? Ahow, o suw perisi seň bar aklyňy eliňden alypdyr-a. Eşitmeseň näme? Pälwanlar! Hü! Göteriň! Göteriň! Hany pälwanlar bir iki üç diýende gulak galdyrýas. Hany bir iki üç. Bol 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 bol. Bol. Hany hany hop hop berekella. Hezret seredäw pälwanlara. Be. Mekan nirä uçduň how sen? Mekan! Mekan! Hany aşak düş. Hany teker çalşaly. Bolýa. Aý tüweleme, berekella. Taýly ýane. How. Türkmen agaň entek-entek muň ýaly pälwanlary bar-ow. Bardyr, bardyr. Hany ýigitler duruň, men size sowgadyňyzy bereýin. How, hezret. How, bu pälwanlar ol traktoram göterýämişinler-ä, how. Şeýlemi? Hawa. Me, Al. al bakaly. Nesip et. Alyň. Hany onda pälwanlar, gutly bolsun. Gutly bolsun. Sag-aman baryň. Sag boluň. Sag aman baryň. Hany Mekanjan, Ýörüň ýöräliň. ýaşulular. Hezret, mün ulaga. Hany onda gideliň. Ey! Oh! Oý, kim bar? Hey pälwan! Hey pälwan! Berekella. Me. Agşam beri. Gowy işleýäň. Aý berekella. Bor başlyk. Aý gyzlar. Näme işleýäňiz? Berekella. Gördüňizmi? Berekella. Indi Onda agşam şuny görkezersiň. Düşnüklimi? Bolýar. Bolýar. Sag bol. Haýda. Bolýar, bolýar. Tüweleme. Mugallym men öýe gidip geläýin. Wiý, näme üçin? Eşiklerimi çalşyp gaýtjakdym. Hä, bor gyzym, bor. Gijä galaý. Bolýar, bolýar. Ýeri nähili? Taýýarlyk gowumy? Gowy, gowy mugallym. Ýeri bolýar, bolýar. Bor. Gaýrat et. Bor. Gyzlar gijä galaýma. Bolýar mugallym, bolýar. Alo, kaka. Salam. Kaka gowumy? Gelýäňizmi? Hawa, kaka. Garaşýandyryn. Hökman gelgin. Bor, kaka. Bolýa, kaka. Hezret nirä barýaň? Näme? Gel, how işledi. Gel, how gel. Otlandy, gel. Biz saňa barýas, el gelýäň bizem. Kalbymyzy gülkä, şatlyga bezäň. Aý täze ýyl, biz barýas saňa. Aý täze ýyl, biz barýas öňe. Bagtyýar zamanda ýeňişler bile. Biz barýas öňe, biz barýas saňa. Söýgä gujak gersek mukaddes söýgä. Dünýä hasam gözel bolardy beýle. Aý täze ýyl, biz barýas saňa. Aý täze ýyl, biz barýas öňe. Bagtyýar zamanda ýeňişler bile. Biz barýas öňe, biz barýas saňa. Ogul-gyzlarymyz bagt parçamyz. Garpamyjak bilen bezär arçamyz. Aý täze ýyl, biz barýas saňa. Aý täze ýyl, biz barýas öňe. Bagtyýarda ýeňişler bile. Biz barýas öňe, biz barýas saňa. Aý täze ýyl, biz barýas saňa. Aý täze ýyl, biz barýas öňe. Aý täze ýyl, biz barýas saňa. Aý täze ýyl, biz barýas öňe. Gowy aýdýarlar-aý. Kim aýdýar? Eşdeňokmy sen şony? Aý, men-ä zat eşdemok. Täze ýyl täsinligidir ol, gulagyma eşdilýändir. Täze ýyl täsinligi däl, onsoňam meň gulagyma eşdilenok, yzdan eşdilýär. Ynanmasaň seredip gör. Näme? Men-ä zat göremok. Hanha seret! Eý-waý! Ee, ýaňam bardy olar-ow. Dogrudanam täze ýyl täsinligimikä bi? Salowmaleýkim başlyk. Başlyk Täze ýylyňyz salowmaleýkim. gutly bolsun. Waleýkim essalam. Täze ýylyňyz gutly Siziňkem bolsun. gutly bolsun. Hä, Işiňiz sag boluň. şowly Sag boluň bolsun. siziňkem. Eýgilikmi? Täze ýylyň öň ýany nireden gelýäňiz? Biz Arçmandan Arçmandan gelýäs. hawa. Ýolda üç sany ýolagçyň ulagy döwlüpdir. Ana şony ýükläp, beren salgylaryny alyp barýas. Özlerem galdy. Onsoň bu getirýän ulagyňyzyň resminamalary düzüwmi? Hawa, hawa, düzüw, Düzüw, düzüw. düzüw başlyk, düzüw. Ýaňy gelýärkäm ulagyň içinde elden algadýan adam bar ýalak bolup göründi-how. Ýo, başlyk üstüne adam mündürmek gadagan-a. Gadagan, gadagan başlyk, ýörüň ynanmasaňyz görkezeýin. Ýörüň. Başlyk, Täze ýylyň öň ýanynda Täze ýyl garşylamaga ýetişermikäg-aý? Ýetişersiň, ýetişersiň. Beh, hiç kim ýok-how. Ýaňy gelýärkäm içinde adam bar ýaly bolup göründi-how. Ýa gözüme görnäýdimikä? Görnendir, görnendir. Görnendir başlyk. Täze ýyl täsinlikleri-dä. Täze ýylyň öň ýany, täze ýylyň ertesi gözüňe her hili zat görnüberýär-dä. Görünýär-dä. Eý-waý! Bir, iki, üç, dört, bäş, alty. Alty sany aýak başlyk. Näme? Nämäň aýagy? Eý-waý! Bir, iki, üç sany aýak boldy indem. O nähili üç? Hany? Eý-waý! Eýýäm ýok başlyk. Hany? Hiç zat ýog-a. Be, gözüme göründimkäraý? Gözüňe görnendir, gözüňe. Hälem gözüne göründi. Aýtdym-a Täze ýylyň täsinlikleri diýip. Haý-ýa! Hä, bolýa, bolýa. Täsin waka. Dogrudanam hiç kim ýok. Onda näme? Ýoluň ak bolsun. Sag boluň başlyk. Sag-aman baryň. Bolýa, bolýa. Täzeligiňizem gutly bolsun. Bolýa. Meret. Howlukman gitgin, bolýamy? Bor, bor, bor başlyk sag. Bolýa, bolýa. Sag-aman baryň. Sag-aman baryň. Bolýa, bolýa. Baryň. Salowmaleýkim. Täze ýylyňyz gutly bolsun. Waleýkimessalam-ow, siziňkem gutly bolsun. Nirden çykdyňyz-aý? Hä? Aý, täze ýylyň täsinlikleri diýseňizläň. Boldy bilýä, boldy bilýä. Aý, berekella. Sizem täze ýyl täsinlikleri diýseňizläň. Salowmaleýkim. Aý, boldy bilýä, boldy bilýä. Ahow! Nirä barýaňyz how? Ýa eý. Ýa eý, bulara sered-ä. Mekan, how, yzymyzdan seredýäm-aý. Seredýä, seredýä. Al-how, eşigiňi. Geý. Ana! Ana! Öňünden çykalyň. Ana! Ylgadyk. Anha! Anha! Anha barýa! Geçdi-le ol. Ana ýörü, ýörü ylgadyk. Ýörüň! Ylga! Sakla! Dur how, sakla! Dur! Dur, dur, gitdi. Ýetiň, ylga, ylga. Ylga Hezret aga, ylga. Haýly çaltrak ylgaý-da sen. Ylga, dur! Ylga! Wah, arça gitdi. Wah, arça gerek bolsa özi gülme, meni gyssama-da. Wah, ulag gitdi, ulag! Waý, owadanlygyny, hä? Wiý, Aýperi, biz öz arçamyzdan gijä galyp barýas-a. Gideli. Dogrudanam, ýör. Ýör. Aýsoltan, Awazdaky goşgyň ýadyňa düşdümi? A gyz, şony ýadyma saljak bolýan welin salyp bilemok-da. Aý onda, başga goşgyny okaý Täze ýyl barada. Täze ýyl baradamy? Menem şeý diýäýin diýen niýete geldim welin, aý, bolýa-da. Ýör, Aýperi. Meret, hany görýäňmi, hälki Arçmandaky üç sany ýolagçylar dagy şular. Beh, şo gelýänler şolarmaý? Hawa, şolar. Sakla, Meret. Duralymy? Duraly. Kowus, gowusy bulaň ulagyny düşüreli-de ellerine gowşuryp dynalylaý. Şeýdeli. Dur-how, Aýaga ulagyny düşüreli. El goşumy alaýyn. Arçamy ber, arçamy. Haý gaça göri. Kowus bar, suw sepýär. Bolýa, bolýa. Bolýa, bolýa, sag boluň, sag aman baryň. Hawa. Sag aman ugratdyk-aý. Hawa-laý. Aý, Täze ýyl gutly bolsun. Täze ýyl gutly bolsun. Ha, bolýa. Salam oglum. Sen nämä gijä galýaň? Eşiklerini çalşyp Şeýle, oglum. bar onda garkamyň eşigini geý. Bormy oglum? Ýür gyzym, ýür. Ýürüň çalşalyň. Bä, tüweleme, paýtagtymyz-a tanar ýaly bolmandyr-aý. Bu gysga wagtyň içinde bi owadan-owadan binalary gör-ä. Bä, işdeşlerimiz ýöne ýere aýtman eken-aý. Ýeke özüm gaýdan bolsam, hakyt azaşaýjak ekenim, Mekan jan. Gör-ä bu binalary. Tüweleme, tüweleme. Tanar ýaly bolmandyr şäherimiz. Aýtdym-a, Hezret aga, paýtagtymyz özgerendir diýip. Aý, tüweleme, bolubilýär. Gaty gowy, gaty gowy. Aýsoltany görmediňmi? Kimi? Hany görýäňmi? Hä, Arman oglum. Nähili? Taýýarlyklar nähili? Arçaň gapdalyndaky gyzlary dogrudanam beýläk geçiräýiň. Gowy bolaýjak ýaly. Geçireris oglum. Menem häzir ýarym sagatda gelýän. Bolýamy? Gaýrat. Sag boluň oglum. Sag boluň. Alo eje salam. Eje men şähere geldim. Men täze ýyla geýjek eşiklerimi taýynlap goýaýda, men häzir barýan. Bolýa Hezret aga sag bol. Sag aman bar. Bolýa Mekanjan. Täze ýylyňam gutly bolsun, düşümli bolsun. Sag bol Taňry ýalkasyn hemmämiziňki bile bolsun. Sag amanja bar. Sag bol. Bor. Bella atam. Aý berekella. Süleýman, Arslan geliň hany. Getir maňa ata. Süleýman oglum, al hany arçany. Tüweleme, tüweleme. Al senem şuny. Şemşat, tüweleme. Ullakanja gyz bolýamyň, hä? Aý berekella, berekella. Ynha, bi-ä Süleýman, bi Daýanç, Tawus, ä, Laçyn. Senem Mergen, şeýle dälmi? Hawa. A bu Arslan jan goňşularymyzyňam çagalaram barmy? Ýok ata, bulaň hemmesi seň agtyklaň. Haý, tüweleme. Asyl hemmesi öz agtyjaklaň eken-ä. Maňa garaşdyňyzmy? Hany çagalar, ata, gelsene diýdiňiz. Ine menem geldim täze ýyla. Hany agtyjaklam, ýörüň öýe gireliň. Ýörüň. Ýör ata. Aýsoltan sen bärdemi? Men seni gözledim. Hana kakaň geldi seret. Waý, kakam geläýipdir. Men häzir kakamy görüp geleýin. Waý. Hä, gyzym. Kaka, geläýdiňmi? Geldim gyzym, geldim. Kaka gelmersiň öýdüp kän garaşdym. Mekan, Mekan jan. Ow, Taýly aga. A şu jaň edýän gyzym daş. Hä, şeýlemi? Täze ýylyňyz gutly bolsun. Sag boluň, Sag boluň. siziňkem. Gyzym, bu aýdymçy ýigidimiz Mekan Rejep. Men häzir Eger gelýän. Mekan jan bolmadyk bolsa, Täze ýyl baýramçylygyna ýetişmezdim. Wiý, Hawa. ol-a gidiberdi kaka. Mekan! Essalawmaleýkum Täze ýyl baýramçylygymyza gatnaşýan eziz ildeşler! Salam hormatly teatrymyzyň halypa artistleri, teatrymyzyň myhmanlary, hormatly Prezidentimiziň, Gahryman Arkadagymyzyň aladalary netijesinde gülläp ösýän Watanymyz ýene bir täze gadamy öňe tarap ädýär. Goý ol täze gadam biziň gözel ýurdumyzy täze şöhratlara beslesin! Kaka men gideýin. Bolýa gyzym. Bor, bor. Gel täze ýyl, şatlanyp gel gülüp gel. Bezelip gel, söýdürip gel söýüp gel. Gujak açyp ak öýleriň törüne ýylgyryp gel, ýaňlanyp gel, ýagyp gel. Ynha, eziz ildeşler, şular ýaly ajaýyp arzuwlardan soň, biziň teatrymyzyň aktrisasy, Täze ýyl baýramçylygymyzyň garpamygy Aýsoltan Şirliýewany. Täze ýyl baýramçylygy mynasybetli getiren ak arzuwly setirlerini okamak üçin ajaýyp arzuwly mikrofonymyza çagyrýarys. Men size ýaňy düzen Täze ýyl hakyndaky goşgymy okap bereýin. Garşylaýan seni beslenip şana, Bagtyýar zamana, altyn zamana, Maksatlarymyz myrat bolan dünýäme Hoş geldiň Täze ýyl, salam Täze ýyl! Düşümli ýyl bol sen, bagt bolup gel sen, Ýurdum garşylaýa geýip toý donun, Has arşa göterip şöhratym şanym Täze ýylyň gutly bolsun diýarym. Ýaşuly salowmaleýkim. Waleýkim essalam. Men kimi gözleýänaý? Näbileli kimi gözleýäň, men-ä gözleýäňok, şon-a bilýän. Bu-da bilenok. Geliň onda eziz kärdeşler Mekan Rejepowyň ýerine ýetirmeginde bir ajaýyp aýdym diňläliň. Oh! Hana! Hana meň gözleýänim! Hana! Narsoltan, wiý. Bagyşlaň, Aýsoltan. Goşgyňyzy ýene ýekeje gezek gaýtalap beräýiň-dä. Bolýa. Garşylaýan seni beslenip şana, Bagtyýar zamana, altyn zamana, Maksatlarymyz myrat bolan dünýäme Hoş geldiň Täze ýyl, salam Täze ýyl! Garşylaýar seni beslenip şana, Bagtyýar zamana. Täze ýylyňyz gutly bolsun! Täze ýylyňyz gutly bolsun!